I don't speak very well. Men gowy gepläp bilmeýärin. I don't understand. Men düşünmeýärin. I don't want it. Men muny islemeýärin. I don't want that. Men ony islemeýärin. I don't want to bother you. Men sizi bimeza etmäni islemeýärin. I feel good. Men özümi gowy duýýaryn. If you need my help, please let me know. Eger size kömegim gerek bolsa, maňa habar beriň. I get off of work at six. Men işden sagat altyda çykdym. I have a headache. Meniň kelläm agyrýar. I hope you and your wife have a nice trip. Siziň we aýalyňyzyň ýoluňyz gowy geçsin diýip umyt edýän. I know. Men bilýärin. I like her. Men ony halaýaryn. I'll call you when I leave. Men gidenimde size jaň ederin. I'll come back later. Men soňrak gaýdyp gelerin. I'll pay. Men töleýärin. I'll take it. Men muny alyp giderin. I'll take you to the bus stop. Men sizi awtobus duralgasyna alyp giderin. I lost my watch. Men sagadymy ýitirdim. I love you. Men sizi halaýaryn. I'm an American. Men amerikaly. I'm cleaning my room. Men otagymy arassalaýaryn. I'm cold. Men üşedim. I'm coming to pick you up. Men sizi alyp giderin. I'm going to leave. Men gidýärin. I'm good. And you? Men gowy, siz nähili?